Apple 2025-nji ýylda diňe bir täze tehnologiýalar görkezmedi. Ol geleceği sahna çykardy. iPhone 17 başgalasy, AirPods 3, Apple Watch 11 we başgalary. Bu videonun dowladyna barsaňyz, täze çykan tehnologiýalar bilen tanyşyp bilersiňiz. Gelin ondan başlaýyn. iPhone 17 6.13 düýüm ölçeğinde bolup, ProMotion 120 Hz ekrany bilen ýumşak akyjylyk bilen tapaltyndy. iPhone 17 täze A19 Çipi bilen bütün gün size hyzmat ber. iPhone 17'nin täze modelini buluny, ýaşyl, asman gök, ak we gara renkleri bizi karşılar. Hemmemizin sabırsyzlyk bilen garaşýan modelimiz bolan iPhone 17 Pro we Pro Max. Bu telefonlar hem täze dizaýny bilen gelýär. Ýagny iPhone 17 Pro 6.13 düýüm ekrany bilen, iPhone 17 Pro Max bolsa 6.19 düýüm ekrany bilen geler. Bu ekrany goramak üçin bolsa Ceramic Shield 2 ýerleşip, arka tarap gaynasyny goramak üçin bolsa Ceramic Shield ýerleşdirilendir. Bu telefonlar oranj we ýapyk gök, kümüş renklerine gelýär. Bu täze modelleriň esas aýratynlyklary ýyllygy dogup paýlamak üçin alüminium korpus bilen gelýär. Täze telefonlarda A19 Pro çip ýerleşdirilendir. Bu çip bolsa öňkü modellerden 40 götermejeni has güýçlüdür. Ýene-de bir aýratynlygy ilkinji iPhone'ny buğuly soğutuş tehnologiýasy hem peýda edildi. iPhone 17 Pro Max barada aýdymyzda 5000 mAh batareýasy bilen gelýär. Bu bolsa size bütün gün zaryada goýman video surata sürmäge mümkinçilik berýär. Ýene-de bir aýratynlyklaryň biri 8x ýakynlatmak funksiyasy hem ýerdirilýär. Esasy adamlar haýrana goýjak iPhone'laryň biri bolsa iPhone Air'dir. Ýagny bary ýogy 5,5 mm inçe telefon Apple kompaniýanyň iň inçe telefonudur. Dizayn tarapdan aýtsak, ýeňil, arasy we owdan. Bu telefonyň asman gök, altyn, ak we gara renkleri bizi karşalýar. Ol 6,5 düýüm ProMotion 120 Hz ekrany bilen gelýär we ol Ceramic Shield 2 tehnologiýasy bilen goralýar. Arka tarapda 48 megapiksel kamerasy we öň tarapda 18 megapiksel kamerasy owdan durmuşyňyzy owdan görnüşde ýagytmagy daýmaýardyr. Bu telefonyň hem aýratynlygyň biri A19 Pro çipini ulanýar. Bu bolsa telefony dürül maksatly ulanmaga kömek eder. AirPods Pro 3 indi size diňe bir aýdyn dinletmeýär. Ol siziň ulak saglygyňyza ziýan ýetirmezden işlemek üçin bir näçe işler alyp barýar. Bundan başga da siziň ýürek urgulagyňyzy hem ölçäp bilýär. Daş döwrüňizi analiz edip, hatda gerek ýerine günmel online terjime etmäge hem ýardam berýär. Mysal üçin, siz bir syýahata gidenizde garşyňyzda adamyň diýen zatlaryny nauşniňe dinläp size terjime edip berer. Test izolasiýasy öňkülerden hem has akyly. Apple Watch 11. Bu sagat diňe wagt görkezmeýär. Siziň saglygyňyzy, hereketiniňizi bütün gün analiz etdi. Ýürek urugýyňyzyň statistikasyny, kan basyşyňyzy, ýagny däwleniýanyňy ölçemek, u kalp bilijlik derejäňizi analiz edip, siziň saglyk ýagdaýyňyza görä sizi habarlar eder. Gerekli wagtynda duýduruşlar hem berer. Apple 2025-de geçirilen prezentasiýasynda diňe tehnologiýalar hödürlemedi. Ol bize täze durmuş stilini hödürledi. Kommentariýada belläk geçin. Sizi iň köp haýran galyran tehnologiýanyz haýsy boldy? iPhone 17 Pro'nun dizaýnymy, iPhone Air'in inçeligimi, AirPods Pro 3'ün akyllylygymy ýa-da Apple Watch'un güýçi? Videomyza like basyp podpis edip bizi gollamagy size haýyşdyr. Tehnologiýanyň indiki habarlaryndan gije alman ilkinji siz habardar bolun. Sag bolun.